Esselamu aleyküm. Eli sinopmuştokları. Yine bir şunkü gün Türkmenistan'ın Alparslan adına Milli Drama Tiyatro'nun halifaları yaatlamak hakkında halifaları hormatlap miras tilaylim bilen birlikte Türkmenistan'ın Alparslan adına Milli Drama Tiyatro'yu şu gün merhum halifamız Türkmenistan'ın halk artisti Türkmenistan'ın sunugatta atladan işyari Bayram Teydillah hakkında yaatlamak etmişi tayarlayız. Biz heyadır mukaddes sahna kadam koyamızda ol halifamız hakkında köp acayip görünümler veririz. Bayram ağa çağrı durmuşuna değiştikken inçimiz spektaküller döreden rejissördür. Halifa çağrılar çüyün
çökde yaşayan Karlsın, altıncı yüce, büyük kurbağa, täsin tebip, oppamjy towşan, garry möjek, şäher erteksi, ýolbarsyn tok getegi, ýöwenjik ýaly onlarça spektakllar takrarlaşdy. Halipa Bayram Seydullayew, Türkmen teatr sunugatyny ösdürmekdäki bitiren hyzmatlary üçin 1989-njy ýylda Türkmenistanyň sunugatda atlanan artist. 2001-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti hormatly atlar dakyldy. Hemde 1996-njy ýylda watana bolan söýgüsi üçin 1999-njy ýylda Bayrak medallaryny, 2001-nji ýylda Garaşly Türkmenistana bolan büyük söýgüsi üçin ordenine munasip. Bayram ağa halipalyk şähertlik ýörelgesine ýerip, şähertleriniň ul toparyny ýetişdirdi. Häzirki wagtda halipanyň şähertleri ýurdumyzyň dürli teatrlaryna üstünlikli dähmet çekýärler. Hemde 2014-nji ýylda aradan çykan Bayram ağanyň rejissörlük we dramaturglyk ýoluny ihlas bilen dowam etdirýärler. Bayram ağanyň şu günlerem ýurdumyzyň dürli teatrlaryna görkezleýän spektakllar halipanyň uzak ýyllaryň dowamyna çeken hatyrly dähmetiniň öz bolşy dowam etdirýär. Türkmenistanyň halk artisti Bayram Seydullayew hakyna aýtmaly bolsa, onu ýaş tomoşaçylar teatrynyň taryhynyň başlasak alaýyk bolar diýip pikir edýän. Sebebi 1970-nji ýylda Bayram Seydullayew ýaş tomoşaçylar teatryna işe geldi. Egerde biz Bayram Seydullayew hakyna aýtmaly bolsak, onu Tuz teatryna goýulan spektaklaryň agraba bölügi Bayram Seydullayewiň gerdenine düşüpdi. Sebäp diýsen, olayam gelen gününden başlap ýaşlar teatryny ýaş çağlamyz hakyna, ýaşlar hakyna alady edýän ene atalar hakyna spektakllar goýýardy. Şoň üçin teatryň taryhy bilen bagry badaşan spektakllar goýupdy. Umuman ol kän spektakllar goýdy. Ýöne men burada aýtmakçy bolam. Teatryň daşyndanam Bayram Seydullayew vilayetlerdäki gurnoklar düzetmek hakyna da alady edipdi. Mysal Ýunaýdamyzda Balkan vilayetine gurnoklar dikeltmek, biziň şu mahalle çenni gowy ýaýrap, gowy örjalan şu mahal kıyaşacık gurnoklar düzetmek üçin öz zihinini siňdiripdi. Ondan ýene bir zat aýtmaly. Ol diňe bir spektakl goýmak bilen kanagatlanman, bütün döwlet boýunça geçirilýän çäreleri eginne götüripdi. Şoň üçin oň eden işleri üçin, çeken zähmet üçin döwlet tarapyndan ençeme awraýly hormatlar bilen hiýlaglanıpdy. Ýene bir zat aýtmak gerek, olam Bayram Seydullayew işlen döwrüne biziň teatrymyzda, ýagny ýaş tomoşaçylar teatryna artistler o diýen känem dälli. Ýöne teatrda oýnalýan oýunlardan daşgaryn vilayetlara gitmeli bolan oň özüm aktyor hökmünde spektaklara gatnaşyp oýnamaly bolan pursatlarym känni. Oýnaýan pursatlarymyzda gören adamlar belki bular ýatlaýandylar. Ol ederiň diňe bir awtor hakyna däl, ederiň janlanyş görnüşi hakyna,
ederin adamlara täsir edişini tomojoçular bilen bir hatarda görüp şonu täzeden tertibe salmaly bolanyny hiç ili kıyınçılık çekmen düzeltmeyi başarýady. Bayram ağa hakkında aýtmaly bolanyny on sahnada dörediyen spektaklaryny gatnaşýan aktyorlara da geregiçe hem terbiye hem doğru derecede döredijilik meselelerini gowy maslahatlar berip bilýärdi. Şol maslahatlarym yerine kabul edilip gerek derejesinde sahnada bermeli, döredijilik nuskalaryny özü görkezmäge de hemişe akşam tayin dururdu. Yine bir zat bellädim öyle, olan Bayram Seydillayev hemişe oyun oýanyny rejissorluk edenne meni hemişe öz ýanyna kömekçi edip bellerdi. Men muňa diýsen goňýadym, sebäp diýden aktyorlary şu spektakly gerek derejesinde taýinjak edip oňa diňe işlemek galar ýaly pursaty taýinlap bererdim. Denem öz başyňa bir oýun oýsana. Näme beýdiň? Men gapdalymda ýöne meni işläp durur ýaly diýdiň-de özüň öz başdagam bir goýup gördün diýerdi. Men boldum. Ýok, sen bu goýan zatlaryňda meňem zähmetim bar, sen şonu bilýän bolsaň maňa başga zat gerek däl. Onu sensiz aktyorlaryň özleri bilýärler. Ana bayrama gelmäke derrew ýetişelýär, bir de muradaga gün mermez diýetler. Ene şoň özüm maňa öz başdyk oýun goýmak bilen deň ýörnýärdi. Şoň üçin men hemişe bayram bilen bile işleşdim. Rejissor diňe oýun goýmak bilen meşgul bolmaly. O bolsa spektakla gatnaşyp welaýetlere de giderdi. Ana şoň ödem bol ullakan zat. Bayram agaň çeken zähmeti biziň ýoldaşlarymyzyň, biziň teatrymyzyň bütün ähli döredijilik adamlarynyň, dörediýän adamlaryň ýadyna hemişe saklanar. Ýene bir esasy zatlaryň birini aýtmas diýen. Olam bolsa hormatly prezidentimiziň, hormatly arka dagymyzyň zähmet çeken adamlary ýatlap durmagy, çeken zähmetine hormat goýup adamlaryň şolatlary täzeden bir gözaýlar ýaly etmäge mümkinçilik döredenligine Taňry ýalkasyna diýen. Hormatly prezidentimiziň ýaşy uzak bolsun, görjegi bolsun, çekýän zähmetleriniň hemişe şowuna bolmagyny arzu edýän. Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Bayram Seydillayew barada ýatlasak. Ýatlara wakalarym kän, edilen işlerim kän Bayram agaň. Sebäbi Bayram aga ýatlanmaga münasip Halipamyz. Sebäbi öz döwrüni, teatrda işlän döwrüni kän işler ýerine ýetiren Halipamyz. Men şoň şagirt diýip hasap edýän, sebäbi Bayram Seydillaýewden kän zat öwrendim men. Bayram Seydillayew ýaş tomoşaçylar teatryna işlän wagtlary häzirki Alparslan teatrynda da biziň şu täze binamyzda da köp zähmet çekdi. Bayram Seydillayew kän spektaklaryň awtor hökümini şykyş etdi. Bayram Seydillayew hem özi goýardy, gerek pursatlar özi işini oýnardy, ýa bolmasa özi ýazardy. Umumy Bayram Seydillayewiň zihini hemme taraplaýandy. Indi doğrudan Bayram Seydillayew şu teatra gelen wagtlarymyz rejissor hökümini, diňe bir rejissorum dälle şu
folklor, etnografiya uğurdan bir köp iş bitiren adam hökümünü tanayadyk. Has taqiq doğrusunu aýtsak, biziň öz bile Leningradda, häzirki Sankt-Peterburg şäherine okan dostumuz hem kardeşimiz häzirki biziň teatrymyzda bile Ähmet Şeker Döwlethan Memmedow şo döwürde häzirki Mawtumly etrawynyň şo döwürde garrygala etrawynyň çägini şol folklor topori döredilip şo taýda Bayram Teyzillaýew şo garrygala etrawynyňky adamlardan ýygnap bir topor döredip şol toporun bir dünýä sunoduna çıkaranına, dünya çıkaranına Bayram Seydillaýewiň ilkilerin biri bolun. Şonda şu Döwlethan Memmedow Bayram Seydillaýeň teatra gelenini, men şu Bayram Seydillaýeň ýaşlyk döwrümden tanaýat diýen gurrunlary Leningradda şolar bilen işleşen döwürlerini gurrun bereninden tanaýadym. Men Bayram ağa bilen 1980-nji ýylda öňkü garrala etrap, häzirki Mawtumly etrabyň medeniýet öýünde 9-njy synıp okuwçy bir topor tansçı oğlan gıydılar bilen Bayram ağanın Aşgabat'tan bizim etrafımızda has doğrusu medeniyet ocağımızda iş sapar bilen çağırıp şu yerde folklor toporunu döretmek müyesser etti. Ol megerem yurdumuzda bizim devletimizde şu döwürler folklor toporlarını açmak. Olary bir bütöwi medeniyet ocağına hizmet ediyen medeniyet iş yerlerinin halk dörecülük hemem çeperi ösçüngler bilen birlikte açılyan birinci teatrin konsertlerin bir görünüşüdür. Sonra Bayram ağa bizim toparımıza gelenini işlep başlandığında biri Gowsiyin'de yattı. Adı bilen çağıryan fırsatları ol bizim için en mehriban edidadım bolup durýardy. Dörecülük ýoluna gelmegim bir ilkinji sebäpkärem Bayram ağadyr. Sebäbi Bayram ağa şo wagt şol topar gurnup ýörkä diňe bilen bilen näl ýadyňda düşýän bolsa Ahmul folklor ansamblynyň içinde Gellaga diýip bir ýaşul bardy. Ondan bir ýaşul daýda bardy. Şular bilen işlerini Bayram ağaň özi şular bilen tans edäjek bolýardy. Olaň tansy, olaň kuşdepdesi, üçleme, dörtleme, ondan beýleki aýdym gadal çekmekdäki olaň edýän ütgeşiklary Bayram ağa üçin dogrudan täzelikdi. Şeýle bir täsirni de. Ine şo jaga 2 aýlyk iş pursatymyzda Bayram ağa bilen gaty golaýdan bir tanyş bolduk birige bir gowy pisindimi oturdy. Medeniyet ocağımda yetmeyen bir halipanyň biri bolup geldi. Soň daşary ýurtlara kän aýlanyp ulur bayraklar alyp geldik. Bayram ağa men artist bolup bilermikem? Näle maslahat berýäňiz? Aşgabatda barsam men sizi tap bilermikem diýip şular ýaly bir haýyşly ýüzlerini bolýan. Sen tap aýgyp dädim romany tapda şu ýerde artyň monologu bardyr, şonu ýa tutup gel, men sen artist boljagyň bolmajagyň aýdyp bereyim diýip meni şeýle bir göwnlük beripdi bar. Ullokan bir romanyň, ullokan bir kitabyň okumak kyn bolan kitabyň içine daldy. Ine şondan sen başyň alyp çyksaň, sen bolarsyň bolmasyň diýip aň derejämi ölçäp oturan eken şu wagtlar. Ine şeýle ajaýyp duşukdan soň biziň dörecülük ýolumuz gidiberdi. Köp işler edildi. Hiç haýtynda da Bayram ağa aktörlerin sahnada bir perwa koymayadı. Täze bolýança düşündirip, şoňa ýatyw ýokdur, şoňa rahatlyk ýokdur. Sebäbi hemişe diýýärdi. Rahatlyk sizi ýaltylyk elter.
biperwaylyk sizi sahnadan düşürür. Şoňa düşünün. Sahna olar ýazady göterýän dälir diýip bir şeýle gowy dolu manasyny bir wesiýet etdiler şolar. Bayram ağa diňe bir teatrda däl, teatrın daşynda da döwlet çärelerine de uly iş bitiren adam. Garaşlyk alan ilkinji günlerimizde Türkmenistan döwleti garaşlyk toyun toylanyna döwlet çärelerine başyryşlar hökümine çykyş etirdi. Ya bolmasa uly stadionlarda geçirilýän döwlet çäreleriniň başyryşlary bolup uly işler bitirerdi. Hatta hakyky Bayram Seydullahyň esasanam aýtmaly adymyz teatrda bitiren işleri barada. Sebäbi biz şu teatra gadammasanmyzda Bayram Seydullayew şu töwürde bir ýaş wagtlary, hyjyly wagtlary teatrda bir iň bir gowy spektakllar goýan döwürlerine gawat geldik. Şu wagt bizem ýaş oglanyk 3-4 sanyk oglan bolup gelemizde Döwlethan Mamedow, Alty Sallanyw bile okan oglanlar gelemizde ýaşlygymyza seredip bir ýaş keşipleri bizi ananýady. Şu taýda uly oglum spektaklyna Döwlethan Mamedow bilen bir Wasilkan roluny şu taýda bile ýetirmek, Bayram Seydullayewiň režissoryny çykyş etmek bize de nisip etdi. Ondan Bayram ağa soňky spektaklaryna da bize girdip, Garagum Burgutlar diýen bir spektakl bardy. Şonu bizi köpçülik sahnada oynayan artistler bilen birlikde bizem çykarardy. O taýda biziň häzir belli artistlerimiz Türkmenistanyň halk artisti, häzirki Sadly drama teatrynyn artisti bolup işleýär. Nuri Hudaýguliýew oýnardy. Türkmenistanyň atgadan artisti Akmurad Arçykov biziň teatrymyzyň işgärleri. Ine şular bilen bir agdy berlikde şol teatrın Bayram Seydullayew spektaklaryna gatnaşýardyk. Bayram Seydullayew spektakl döreden wagty älemi undy işleýärdi. Sebäbi öz içki duýgulary bilen gaplanyp şu halipalyk derejesine ýetip şägirtlere geçirmek maksady bilen ýadawsyz zahmet çekerdi. Bayram ağa bir işleýiş bir pursatları bolýardy. Ýatlamaga münasip halatlarda bir işe girişip işleýän pursatlary hem türkmençe hem rusça sözler bilen bizi bir şeýle bir gyssaly pursatlary bir hyjyly, joşgunly hereketler bilen bizi işe çağırıp işleýän pursatlary Bayram ağa halatlarda sahnadan ýykylyp ya bolmasa sahnadan gaçýan pursatlarym bolýardy. Şoňa garamazdan Bayram ağa ýykyldymy diýip duran noktada işi duýdurmazlyk bilen dowam edýärdi. Bayram ağaň goýan spektaklary garaşsyzlyk ýyllarynyň öňem kän spektakllar goýdy. Ine men özüm aýdyp geçen. Bu sen hakda bolaýmasa sen spektaklyna gatnaşyk. Türkmenistanyň halk ýazgysy Nowatguly Rejepowyň Gedaý başlayan spektaklyny goýdy Bayram Seydullayew. Menem şu taýda Kaysar şanyň roluny ýerine ýetirmek, ýaş bir şanyň roluny ýerine ýetirmek mesele edipdi. Ya bolmasa Ýagşyzady we Haramzady diýip rus dramaturgynyň eserlerini sahnada tutdy. Ya bolmasa Asyr Mämilewiň oýun bir mazaki spektaklyny taknalaşdyrpdy. O spektaklylar şuň güni biziň teatrymyzda gidýär. Ya bolmasa Hommot Billugin Sağçylar diýen spektaklyny taknalaşdyryp şuň güni biziň teatrymyzyň sahnasyndan düşmän gidýär. 20-25 ýyllar sahnadan düşmän gidýär. Sebäbi Bayram Seydullahyny küýtän wagtymyz Bayram Seydullahynyň spektakly giden pursatlary Bayram Seydullayew şu döreden spektaklarynyň üstüne ýatlaýar. Ya bolmasa döreden pursatlary sahnada görenmizde Bayram ağanyň işlän pursatlary ýadymyza düşýär. Şuň güni biziň teatrymyzda Bayram Seydullayewiň ýasan spektaklary gidýär bolyn Bayram Seydullayew bugün bolmasa biziň aramyzda ýaşap ýörenýär. Bizemle şuň günlerem biziň Bayram Seydullayewiň şägirtleri özüm şoň bilen birlikde häzir Türkmenistanyň atgadan artistkasy Gözel Şomoýewa, Türkmenistanyň halk artisti Gulmurad Agabayew Bayram Seydullayewiň kömekçi režissor hökümine kän gapdalyna çykyş edenler. Burdan mana şu miras teleýylymyny sunugat söhbetine Bayram aganyň ýatdyrmaklygy diňe bir sunugatmyş toklarynyň däliýden biziň Alparslan adyndaky milli drama teatrymyzyň ähli döredüçülük toporuny ýene de birgede boýtondurýar. Sebäbi Bayram Halipa ýatlanmagy münasip Halipa onuň türkmen medeniýetini, türkmen sunugadyny bitiren işleri ýerine şu ýetişdiren şägirtleri häli bugüne çeli Bayram aganyň bize görkezden ýol ýörelgesi bilen ýöreýär. Ine şu Alparslan adyndaky milli drama teatryny Bayram aganyň goýan ähli eserlerini baş keşipleri ýerine ýetirmek
maňa da meser etdi. Men muňa hemişe buýsanýan, bayramagy gaty täzelikçi adamdy. Dünýä medeniýetine laýyk gelýän eserleri öz milli eserlerimizi goýanlady. Şo täzelikler bilen işlemekli halaýady. Bulam ýaşlar bilen işlerini has hem Bayram agany iş tejribesi şolary işe çekmäge, şolary işe höwetlendirmäge uly itergi berýärdi. Bayram aga döwlet derejesinde geçirilen çäreleri rejissorluk etmäge gitmeli bolýardy. Şo döwürlerde egerde oýun goýmaly bolsa, onu köplenç şol oýuny berde de bir taýarlyk pursatlar saklanmady ýaly ýa-ha döwlet hamamet we ýa-da baňa tapşyryk gidýärdi. Kä halatlarda gelenni şo bir tapşyryk giden işiniň göwnüne jaý bolanlygyna hiç dat diýmedi de bir ýakymlyja ýylgyrardy. Bayram aga bilen gaty kän wagt işlänmez soň eýam şoň biziň şo jagas eden işimizi şoň makullaýanlygyna begenip şoň uçup gelýärdik. Sebäbi Bayram agadan ana şunuňa bolaýpdyr diýen sözi eşitmek aňsat däldi. Ol özüne gaty bir jogapkärçilikli, bir sözli, talap edici rejissordy. On edýän talaplaryny yerine ýetirmeden şo pursat sen kesipden aýryp çalyşýardy. Sebäbi on özüniň öz görüşi bar. Şoň görüşini yerine ýetirip bermedi. On görüşini yerine ýetirmek üçin gaty kän okumaly. Şol sebäbi alyan eserlerini dünýä edebiýatyna giren Lenderganyň Körpe we Karlsson ýa-da bolmasa dünýä edebiýatyna giren Arlow'un Altyn Jüjesi ýa-da dünýä edebiýatyna giren Hindertekste esasynda goýulan Çandoň başdan geçirenleri eseri, şol eserleriň ählisi dünýäň ähli ýerlerine goýulan eserler, ol eserleri oýnamak üçin sen öz türkmen milli häsiýet däl, olaýan başga halkyň medeniýeti, başga halkyň nusxaw eserleri, şoň üçin şol esere girmek üçin şol dünýäni öwrenmeli bolýar. Şoň üçin Bayram aganyň talap ediçiligi juda bir berkdi. Nähilem bir ajaýyp keşfin çykjagyny bilse, şoňa öwretmäge, şoňa ugrukdurmaga ýaltanmazdy. Käbir halatlarda sen sahnada duran wagtyň sen içinden näme pikir edýäniňi bilýärdi. Bir gedek birazrak yaraman sahna çykdym bolýan, näme bolýardy gyýra menim hiç adam bolan ok diýdim. Ýüzüň aýdyp dura bir zadyň bolýanyny diýip şu eýam bärde o türka haýsy artysyň içinde nähili pikir ýöretýär, nähili hereket edýänligini şoň bolşundan eýam biler oturdy. Bulam eýam Halipanyň sen sahna ädeninden sen şu nähilrak işlejekdiňi, nähilrak keşip döretjekdiňi, şu sen şol döredýän keşiňe bir zat goşup biljekmi, bilmejekmi eýam ol bärden aňyp otururdy. Şahar ertek saatly eseri goştulukdan tarif biziň teatrymyza getirenni Bayram aga şonu özü okapdyrdy. Ondan men elime berdi. Şu gödel diýdi, şu eserden oku, ondan maňa pikiriň aýt diýdi. Menim näme üçin maňa beýdiýänini düşünmedim. Sen şu eser nähilrak sahnada jallandy goýuljakdygyny pikirlenip geldi maňa aýt diýdi. Menim akitdim, okudum, maňa şeýle bir pikir geldi, şunu täzeçe goýmaklyk pikir geldi. Ýöne Bayram aga makullarmy, makullamazmy? Ine şu pikir bar. Onun gelimde oturdum gürlemän, ondan aýt diýdi. Näme pikir edem bolsaň, eden pikiriň aýt maňa diýdim. Menim Bayram aga şunu diýdim, biziň ähli spektakllarymyz diýdim. Haýwanlaryň bilen çağlar terbiýelemek, ine bu oglanjyk bolan diýdim. Bäşlikler bilen tertleşýär, ikilik bilen dostlaşýar, ödem düýüş görýär diýdim. Häzir çağlar kompýuter, robotlara gaty kän gyzykýarlar diýdim. Şu zatlar bilen baglanşdyryp goýaýsak diýen pikir mene döredi diýdim. Eger makullasaňyz diýsem, pesany men elime berdi-de. Erteden başlap sen işläp başlarsyň da haptaldan diýdi. Men saňa diýdi, ähli maslahatlarymy berip durarym diýdi. Öle menim öwrekden dedim, Bayram aga men beýle işi başarman diýdim. Men ne ýürüýdi diýdi, saňa aýtman şonu şu pesany berdim. Men sen pikiriňi bilesim geldi, men bildim seni şeýle pikir dörejegini diýdi. Ýöne şu Bayram aga täzelikleri
derrew kabul edýärdi diýänim şol. Ol men bayram ağa şonu rady bolurum öýtmedim. Gatken piýesalarda bayram ağanyň gapdaryna kömekçi bolup işledim. Ýöne her gedek taýýarlykdan soňra bayram ağa ene şu özüniň şu otogyna gelip bile gaýdardykda şu ýerde 1 sagatlap, 2 sagatlap işiň netijesi bardy. Nähili çıra iş goýmaly, sazlar nähili goýmaly, sazlary goýaňda aňsat uğurlaryny hemmesini öwrederdi, tawsyryp giderdi. Onuň gelýänçä men işlänimde gelip men ýalňyşlyklarymy ýene-de düzeltip, gaýtadan şu ýörek gelip ýene-de şol nämedeňde artistler bilen aňsat işleşip bolýar. Nähili ugur edende şu sahnany düzeltip bolýar. Sahna bedegleri nähili goýmaly, nähili ýerleşdirmeli, olaryň ölçegleri, şu satlaryň ählesini ilik duma ýeken öwredýärdi. Şimdi galan detayları maçta boyunca da edilip dururdu bu oyunları da emmelatları. Bizim yerine yetirenlerine kaçık ulu üzerinde durmadılar. Renkler oyuncu. Şeylenmedi. Dekoratsiya harekete gelmedi. Şu anıqyn çıkarıp ayrılığından ortadakin ayrılığından sonra yer boş kalaymasa. Yok etme ağız girme ne diyor? Tüşüram ne? Tüşüram. Yıkılıyor. Tüşüram ne? Tüşüyanını gördün? Şu ayrılığından sonra ağaç yüreğiyle. Hani ağaç? Ya şu yağda ya bir yağda diyor. Merkezde duruyor. Wa kayıtlarını beylesine uğurluyor mu ağaç? Neyle uğurluyor? İyi kullanın için. Ortada ketek geliyor. Şeyle mi? Köyüne ketek. Bu görünüşleri ütkarlar yağdırlar var da. Bayram ağa maňa hüner öğretipdir. Men şo wagty düşünmändirin. Köplenç Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunda da işimden daşgary sahna dilinden sapak berýän welin ana şo ýerde geçýän sapaklarym Bayram aganyň maňa beren gol ýazmalary esasında öwretýän. Diýmek men şuň kugunda Bayram aganyň işini talipleri ýa-da bolmasa teatrdaky ýaşlary bir azajygymyza geçirip bilsem, öwredip bilsem, Bayram aganyň maňa siňdiren ihlasiny ýerine sallygym kan diýip düşünýän şoň üçin şuň kugunda ene şu wagt men öňümde Bayram aganyň ähli ene gol ýazmalary bir bile işlän wagtymy düzütüş beren ýazgylarynyň ählisini hergede şu wagt oýun tawsyran wagtym ýa-da işlän wagtym ýene-de gelip bir gatar gözden geçirýän şu Bayram aga aramyzda ýogamy şuň kuguna çelli ýene-de öz maslahatlary bilen şu goýup giden ýazgylary bilen ýol ýörülgesini ýöretmäge halipalyk borjuny bir şuň kuguna ýerine ýetirip duran ýaly duýýan men özüme. Türkmenistan halk artisti merhum halipamız Bayram Seydillayev hakda gurulmasyna ilk bilen Bayram ağa bilen ilkinji gedek duşan portadym ýadyma düşýär. 1979-njy ýylda aktýorluk sunugat tugurunda ýokary oku mektebine girmek üçin şonda şu synagy alýan toparyň içinde Bayram ağa da wady. Şol synagda Bayram ağa bizden şeýle talapkärlik bilen sorag jogap geçirdi. Bizem onun soraglaryna başardygymyzdan jogap berdik. Şeýdibem şu aktýorluk uğurdan bizden kär saýlamagymyzda halipamyzyň orny diýsem, ul diýsem ýalňyşmasam gerek. Sebäp men öz durmuşymda Bayram agaň sunugat meselesinde tutýan orny gaty uly 1984-nji ýylda şu Alparslan adyndaky Milli Drama Teatryna biz okuw tamamlap işe geldik. Şonda da halipamyzy ikinji gezek görmek maňa meýesser etdi. Halipamyz Bayram aga şonda bizi güler ýüzle garşylap şu teada goýan oýunlaryny bize keşipler ynandy. Halipamyz Bayram agaň rejissorluk etmeginde biz bir näçe teatrymyzda goýulan çağalar üçin goýulan oýunlara gatnaşdyk. Ullar üçin goýulan oýunlara gatnaşdyk. Şolaryň içinde inhe ilki bilen ýatlasym gelýär. Ýa ýokary okuw jagyny göterip gelen nesimize teatrymyzyň sahnasynda 30-njy ýyllar atlyp uly göwrümdäki oýun goýuldy. Şoň içinde de keşiplerde çykyş etmek meýesser etdi-de. Ondan soň ne çağalar üçin esasy oýunlar başlandy. Şolaryň içinde ilkinji biziň oýunumuz 6-njy ýüje diýen oýun boldy. Ondan soň
Gurbağacık diyen oyun bolly. Üçökde ýaşaýan Carlson, ondan Tätin Tebip. Ve şuna meňzeş ýene de bir näçe oyunlarda Bayram ağa bilen bize işleşmek müýesser etdi. Men sana bir zat aýdyp bereýin. Siyasatda yaraşyk diýip bir zat bar. Egilşik diýip bir zat bar. Garaşyk diýen bir zat bar. Adamlar uruş ýoguz beladyr. Onu bir gün ýyda testirmek ýylyň hany üçin uly howapdyr. Jeňip bir gün ileri uturmak haja eden bilen deňdir. Şahir, belki sen diýäniň dogrudur. Ýöne näetmelligini kim ikimizden soraýar? Bize gorkmasaň atyňa min diýerler. O da. Güýçli ýagy ýetip gelýämiş diýerler. Aha, o adamlar güýçlüğünün gowtu bolmaz. Ondan peýda da bolmaz. Aha, hemde ha. Martlyň ýaşyrjak bolup Gepi odalla oturma diýilýär. Sok tüýrýän köpeltdirle ho. Hemde hany 40 topu almış. Ay dışlaryň öňe 40-dan atylýarmış ho. Oturaýynmy? Beýde, görüňe ha, boş haýwat däl bolary çemeli. Ay yok. Güýçli oňşuýuň bolsa bähwetler emaz derler. Belki o seni has ulu howpdan, has ulu beladan, belki de yok bolup gitmekden goraýandyr. Şoň üçin sana batyryny bilýänler biýalaç. Onsoňa adamlar güýçli oňşa şu jähitden habar gatmalar belki. Bayram ağa dogrusynyň reştor hökümini bir özüniň bir tutan ýerli hereketleri, häsiýetleri bolýar. Onuň ýanky ine men özüm reştor hökümini köp spektakl goýdum. Şol Bayram ağaň döwrüne işlän eden edim gylymlaryndan ýa bolmasa bir reştoryň ýolu diýe öwrenen zatlaryny halipadan öwrenen zatlaryny dowam etdiresiň gelýärdi. Bayram ağaň bir häsiýeti bardy işläp duran pursatlary. Bir öz başyna bir zatlar edi berseň begenýädi. Ýöne şu edýän zadyň reştory yaramasa Bayram Seydillaýew halanokdy. Bolly gosu beredow, artyk zat gerek galmagy. Men diýenim bilen mollyýady. Awtor hökümini öz edýän işiniň eýesi bolmagy halaýan reştordy. Sebäbi bir çağanyň dünýä inişi ýaly spektakly reştor dünýä indirýär. Şu dünýä indirýän spektakly öz çağasy ýaly görüp öz ýasan eserini şeýle bir aýap saklamany görýärdi. Bayram ağa garaşsyzlyk ýyllary biziň teatrymyzda köp spektakllar töreden reştor. Ine Alparslan adynaky Milli Drama Teatry döränni ilkilerin hatarına Bayram Seydillaýew, Ýazmurat Mämediýewiň daňdanakan bir gütleri barady, spektakl goýdy. Togrul begi barady, Çagyr beri barady, Ullokan bir spektakl goýdy. Ol biziň tele ýaýlymlarymyzda miras ýaýlymyny köplenç görgözleýändir. Bir Bayram ağanyň Ullokan bir tarihi eserleriniň biri boldy. Bayram ağanyň başga da ýatlary da adyken iň esasy adam Bayram ağa şu çağalaryň dünýäsini aralaşyp şu çağajyklaryň göwünni tapyp şolun kalbyny sunuda bolan teatra bolan höwesi oýurup bilen reştorlaryň bir dip bellek geçedim gelýär. Häzir kun bolsa biziň teatrymyzyň ýanky bir şagirdleri Bayram ağanyň şagirdleri ýanky Döwlethan Mamedow, Türkmenistanyň atgazyň artisti, ýa bolmasa Türkmenistanyň atgazynyň artisti Gözel Çomywa Bayram ağaň goýan eserlerini täzeden dikeldip hormat hökümini bir ýatlama hökümini şol spektaklaryna täzeden dikeldip goýýarlar. Şu Bayram ağa bilen goýan eserlerimizde ine açmöçük diýip şu ömrüniň soňky döwürlerinde goýan eserleriniň biri şu eserde men özüm tilkiň keşfini yerine ýetirýän, bulan sandugyň başdan geçirenleri oglanjygyň keşfim bolsa şunu maňa ynanly gat kän işledi, kän dähmedin siňdirdi. Sanduq diýene. Hojaýyn öýdemidir? Hojaýyna ýokdur. Sanduq diýene. Men siziň arasy altın parçalarının nakşlarını gözümüzden ittir. Eğer mümkün olsa şonu yere gerek getirip bir tıyınlarına. Sadaky, göreceğin nakşı olsun. Ay, gider dedik. Getir ayarım. Ay şey çan kızım sen. Böyle? Gidirek getir.
Men tahtaçygym. Häzir oýunyň görkez bakary. Nädesin sanduğucuğun altın paltarı bilen öp paltarı çalsaydam. Oýunyň görkez. Näme? Näme oldu? Näme? Paltam yok. Uğurlattırlar. Bayram ağanın hatyratyna şonu dikeltdim. Tomaşaçylara hödürledik, göňlerine yarar dip umid etýän Bayram ağanın şol esere siňdiren ihlasy, maňa siňdiren rahmeti yerine düşendir dip umid etýän. Ata babacı, gel arkan çıkıyor. Gelme. Matap geliyor. Ay yok atam, intenen araları yok. Yöne şu gözünü vur koydum ettim. Men o başına ağlaya bile koyun falan bunu. Şu gülüp içine aralar atam. Atam değil mi? Atam, otur socağa yerde atam, otur. Bayram ağanın esasy yüzlenýän eseri adamlaryň kalbyna owdurlygy, söýgüni salmak, adamlary dogry ýola gönükdirmek, terbiýeçilik häsiýetdi. Esasy öňe sürýän pikiri Bayram agan oýunlaryny şu ýaşlary terbiýelemek ilkinji wezifeleriniň biri bol diýsem ýalgyşmasak gerek. Sebäbi onuň goýan oýunlaryny elmydama şu göpalylyk, watana bolan söýgü, ýaşlaryň söýgüsine bolan göpasy, agzybirlik hakda, dostonluk hakda, dogruçulluk hakda, mertlik hakda şu zatlary Bayram agan oýunlarynyň içinde eriş argaç bolup geçýär. Bayram agan elinden kän artist çykdy. Şu çykan artistiň hemmesi ýaly Türkmenistanyň türlü teatrlaryny häzir tunup dähme çekip ber. Bayram Seydillaýewiň goýup giden ýoluny dowam edýärler. Bayram Seydillaýew ýagşylykda ýatlaýanlaryny bilýän sebäbi türkmen sunugy üçin ägir uly işler edip giden ýaşlymyz bolup durýar. Türkmenistanyň halk artistini aman Sapar Durdiýew Bayram Seydillaýew has o görýärdi. Hemen bir aman agan iş başarjanlygy, zehinini gözüňe tutup Bayram Seydillaýew aman Sapar Durdiýew kän kişilerden ýady. Halifamız Bayram Seydillaýew ýatdasak sungat älemine ägert uly edilen işler ýadyma düşýär. Men 1970-nji ýylda işe gelemde Bayram ağa entek o işe başlamany. Aňatyr 3 ýyl 4 ýyl işler uğramda Bayram ağa bärik bize işe geçdi. Onuň biziň galan ömrümiz sungat älemine diňe Bayram ağa bilen bagly boldy. Sebäbi Bayram ağa diňe ýaşlaň durmuşy bar edy. Küçücük çağacıklar var edy.
hem ullar varada ägirt ullokan eserleri emele getirdi. Bayram ağan eserlerinin bazını diyen men hemmesine ersara sorup bärinden baňasyndan çykyp gittim. Rejissor bir hili çağalar durmuşunu yakyn adam bolan. Ol artistlerin öz kalbine gizlenip yatanja sunga sırlarını çıkarmağa, onun yine özüne gaýdyp bermäge gaty diýsen zehinli rejissor bolan. Bayram ağa bilen iň köp iş salsan ýylym men şu Malak we Towtudyň diýen bir ullukan worsunuşundan ägir spektakl boldy. Ol 3 saat dowam etdi. Hem 2 sanam antrakdy bolan. Ana şu boydan aşa şol bir hili durmuşdan şu çağa gatyp bir ene taňam terbiyesini almadyk, bir bitertip çağa boydan aşa şoň akbaly hem spektaklyň oýunyň bordan maşa eriş argaş bolup geçýär. Bayram ağa şu taýda şol çağaň hemme sırlaryny, ýani içki dünýäsini hemmesini açmakda bir näçe işler maňa gat köp kömek berdi. Şeýle 3 saat boýdan maşa gitýän spektakly içinde oýnaýmak diýsen kynny. Bayram ağa özüm hyzuly rejissor bolan. Oturana ilk oturanlar başlan diýer bolu soňa wakadan oturguzdan bir ýere süýşür onam zaňar tak tak her söz ýaman tak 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 özüňden meter saknydan ýykylyp gidenden bilen ok iýde süýşüp şu sen bilen bile oýunyň kalbyna içine bile girýär emma iýde süýşüp käwä ýykylyp giden ýerlere bolýar da Bayram ağa. Bayram ağada ukuyubun hemme görünüşleri cemlenen halife bolýar. Biz şu garaşdyrlyk ýyllary alan ýyllamyzda Bayram Seydillaýew Türkmenistan Halk Artisti şol ullukan stadionuna döwlet çärelerini geçirmekde baş rejissor hökmünde tanarly. Diýmek ol adamda sunugata berilen hyzy birine Bayram ağa bilen teatr oýunlaryna köpräk çykyş etmek bilen umumar şoň bilen Bayram ağa bilen durmuşda da gatnaşyk bolýar. Ine Bayram ağaň maşgalasy Zulegenle Jemel, olam artistka. Yani men maşgalam düýünde sapardyr diýip olam Türkmenistanyň atlarynyň artistkasy. Hemmemiz şu bir teatrda işleýärdik, bar emizem. Ine şeýdip hem oýunna gatnaşýar, hem durmuşda gatnaşýar. Ya ine Bayram ağa gyzyn çykarýar, ya oğullar ya ine hemmemiz şoň bilen gatnaşygy uzakdan olup bir maşgala ýaly bolýar gidýär. Bayram ağa barada näçe ýatlasaň ýatlak gidip oturmaly, oňaňysyna ýetme ýok. Ne şu atlarym tölmez ulegenne jemel bile olaň çağalar bile teatrym hemmemiz maşgala bolup gatnaşýar. Täze goýulýan Bayram ağaň goýup giden oýunlaryny teatrda goýup berilse oňa hemmesi gelýär, üýüşüp barmy üýüşüp görüp şeýdip bir şu zatlar näçe gurrun etseň, näçe ýatlasaň hiç aňysyna çykyp bolanok. Ondan sonra da oň ýaly adamyň eden işlerini ýatlamagam gaty boly. Ýeni de mine barmy bile gatnaşyp ýöstürme teatr sungatynda. Oy, assalamu alaykum. Oğlum, ne ýadylar? Aman geldiňiz mi? Ne haberler? Özün gowmy hemme teatrlar gowmy. Hemme oğullar, gyzlar, handyr da hemmesi salam. Hemmesi salam etdiler. Görjekler gowusy. Gir. Salam. Türkmenistanyň halk artisti Bayram Seydillaýewiň öýüne bile şular bilen didarlaşyp, şularyň maşgalaty bilen şularyň hal ýagdaýyny sorap bileje şu öňkü ýaş döwrümizde başdan geçirenlerimizi, işleyen ýyllarymyzy ýatlaýyn diýip Zülfiýa Gelnejemiziň öýüne mehmançylyga geldim. Häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň saýasyna öňkü Türkmenistan üçin, Türkmen halky üçin, sunugat üçin jan çekip işleyen merhumlary hemde öňden geçip giden bir atly, awraýly işçiň kardeşlerimizi ýatlap, bellep geçýär. Halkymyzyň arasynda geljekki ýaşlar öwrenir ýaly, ýaşlara okuwalar ýaly mümkinçilik döretdi. Şoň üçin hem hormatly prezidentimize
köp sağ olsun aýdýar. Hormatly prezidentimizin arkadağımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun. Tutýan işleri hemişe rowaj alsın. Bizde yaşlılara syýla hormat goýulýar. Yaşlılar syýlanýar. Çağajyklara, kiçi netillere ünt berilýär. Bu zatlaryň hemmesiniň takasynda da hormatly prezidentimiz dur. Türkmen sunatuna öz goşandyny goşan, spektakllary bilen özüniň zähmetini görkeden, özüniň bir zehinini görkeden mugallimim merhum Bayram Seydillaýewiň gyýlary otyr ýanymda, Baharjan, bu taýda gelini, aktyk gelini, bu ýerde de Cemile gyýjagada otyr. Bular şu öz kakalarynyň, babalarynyň gowy durmuşyny, şularyň babalarynyň hormatyny gören için buýsanyp otyrlar da. Çağlyňyzda bileje daşyny büýşürüp spektakl tapşyranda sizi eltýärdi, biz görýärdik siziň kiçikligiňizde. Hawa barýardyňyz begenşip, sahna seredip, gowanyp begenşip gaýdýardyňyz. Hawa. Ana innem bir şu spektakle, ertede spektakl vadisi. Şu akşam yatman ertire garaşýardyk da. Kakaňyz şu 4 ýyl meni okutdy. Şu taýda okan döwrümde de entek siz kiçik çağajykdyňyz. Akşamla institutdan boşan wagtymyz şu siziň öýüňizde barýardyk. Sizem kiçik algaş beren şular ýazyk çağajykdyňyz. Bayram Seydillaýew, Aman Gulmamedow adynaky ýaş tomaşaçylar teatrına rejissor bolup geldi. Bizem ýene de şu teatra artist bolup geldik. Şu taýda işläp başladyk. Bayramym şu döwürlerde ilki bilen ýaş çağalar hakynda, yetkinjekler hakynda epesli spektaklar goýdy. Sanardan sany kendir goýan spektaklarynyň. Bayramyň eden işi gaty ummasyz ken. Ondan soň Alparslan teatrına gelenden soň ken işledi. Bayramyň eden işlerine ser salanda şoňa hayran alýan. Haçan bu zatlar döretdi, bu spektaklary haçan goýdy. Adam kärçiligen bir üýtgeşik, bir sypaýy, bir ýöneki adam. Hiç kaçan birini ýa göwnüne degip, ýa birinden gahar edip, gaty görüp, olar ýaly adam däl. Bir ýöneki, bir sada, bir ak yürekli, bir sypaý adamny. Şonuň üçin ähli artistler şeýle gowy gördüler, şunu syýlap, şoň spektaklaryny oýnamagy hemmesi höwes edýärdi. Sebäbi göwnatçyk bir hili uly bilen uly ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly, şular ýaly bir gowy häsiýetli adam da. Zülfiýa gelince de bile biziň bile işledi, bile işleşdik. Şu döwürde de başga welaýatlara sapara gidýärdik. Şonda da Zülfiýa gelince bile gidip, bile gatnaşyp, maşgalarymyz bilen bile gatnaşyp, şoň bilen edil dogan ýary bolup, bayramam edil men agam ýary, başyňa iş düşende ýa bir gaýga watanda bayram görende bir hili aýtjak bolanda adam aýdy bilmän aglaýardym. Yüzde teredemde bokurdağım da olýardy. Dörü bir çalar nemasyň kurma, näme boldy? Näme ýüzüň salyk? Gowulukmy, eýgilikmi dip dörü halyňy sorýardy. Kiçi göwnli, ak yürekli gowy adam da onu ýatlamadyk mümkin däl. Şu mat işte işleýär, şoň işleýişini, şoň spektaklaryny aglap, şonu gülüşüp şu artistlaryň arasynda oturýarsa, şu Alparslan teatrına gelende de Moğlan Epes spektaklını koydu. Şu spektaklla maňa gardaşan aýalyň keşbini berdi. Onga şonu Zöhre Tahirim vardı o spektaklla. Ondan şonu Süleyman oýnýardy ýaş oglanla Tahiri. Şoň ýanyna gelip bağa girýärdi, Zöhreň bagyna girýär. Onu biljek bolup Zöhreni aldymy, alkaçdymy, şonu biljek bolup sorajak bolup gelýär ýanyna. Ondan olam iýerjek bolýar, bilýär de gizlerini bilýär o gyýdy Zöhreni. Tahir diýär, Mamajan gitdi, çalt gaýt bu taýda hiç neme ýok diýär, ýok çekelli. Aýdy başlaýar, bäri gel diýip. Bayram şoň seredýärdi, ha-haýlap gülýärdi ediledip. Ondan hany bolun täzeden gaýtalan diýär. Meni bolmadym gatyp meni täzeden güljek bolup täzeden gaýtalatdyrýar bayramam. Han bolun ýene gaýtalan diýär täzeden. Soň ýene täzeden gaýtalan. Ne bolum bayram diýär. Yo bolany täzeden gaýtar. 3-4 gede gaýtalatdyň bayram mene ýadadym da gaýtaracak. Ha-haýlap gülýärdi. Artistler gülýär maňa. Şoň ýaly bir hili edin işlerine bir hili gülküli, bir ütkeş zat bolsa şonu hidirit täzeden gaýtalat görýärdi. Öýde gowanýardy edýän zatyny, döreden zatyny bir hili gowanýardy. Ak tereklen aýdymy diýip bir çağlar hakynda bir spektakl goýduk. Men eneň roluny oýnýardym o taýda. İksancak Garagolja çağlar var.
Ene tayçanak geliyor, ene deyip ılgap çıkan yerler var. Ondan şu tayda doğrusu her mekan sahnada geçilip durur. Ondan tayçanak diyecek olup değil ben çaytanak deydi. Bu da gülüştü kememiz. Bayramın bir kahar geliyor. Tedini aytaran. Yine gülküsüsten aydı bilen oku. Yine ene çaytanak geliyor dedi. Bayram öden aydı korkadan dedi. Oğlum ütmeler ene çaytanak geliyor. Ödüm şey deydi. Gül yıkırlık kememiz. Şoňa bir 3 kişi bolýar, zatlarym bolýar da sahnada. Dogry gurmy gelmesi aýdýanyňyz gaty dogry. Häzir sizin şu zatlar aýdýanyňyz öz çağlymyda ýatlaýarsa, ene häzir sizin aýdyşyňyz diýerler şu spektakellerde köp bilinç görýärdik diýende bizi kakym hasam şu ýaşlykdan, kiçilikden eýem terbiýe berenler şu biz medeniýete, sunuwata, teatra gaty üns berip bir hili şonu. Özümüz şu artistlerin öýüne ösenler. Kakama mecemem artist, teatr adamlarynyň çağalary bolansoň, şoň üçin bir hili teatra gatyr ul üns berdik-de şu kiçilikden eýen bidi şu kakam ýadyma düşýär. Ertirtäde spektakl bar, täze oýuna bar ýa-da täze oýlan spektakl görmäni ekitjek diýse şu agşam ýatman daň haçana tarka diýip garaşýardy. Şu teatra baranda da bir hilik şu teatrın içine girýärdik. O mahallar şu aman gurman teatr var. Şoňa gidýärdik. Näder Alparslan teatryny ulu köşküň içinde. Şonu şu teatra giremizde şu teatrın bir hilik bilemok şu bize bir hilik bir täsir goýýar-da bir hilik. Şu teatrın içi şu içine girende şu teatrın iyisi onuň oturup spektakl göremizde bir şeyli bir buýstonç bilen bir çağa begen şu teatra seyredýär. Ýene bir şu bellek geçilsin gelýär-de şu kakam şu spektakllar alanna şuňar erteklerde her bir ýetirýän keşpler, Towşanjyň keşpi bar, Möjüň keşpi bar, Aýjyň keşpi bar. Şu taýda aktyorlar saýlap alýan eken. Soňra öýe gelip şu görün spektaklymyz bardy. Şuňa gurrun döşlük edip kakymyz aýdýardyk ejemide. Beh, kaka o alan artistlaň diýen Towşanjyk edil Towşana meň däp dur, Aýjyga meň däp dur. Näme kakam öýdi bize elmadamy da şuňa saçak başyny üýşürenne köp bilinç öwüt nesihatlar berýär-de. Ine siz şuňalyk bolmaly, siz şuňalyk bolmaly, şu zatlardan göreli almaly. Ine bize şu kiçilikden eýem şu hemme zady öwredip bir hilik eýem şu diýene sunuwda medeniýeti, teatry gatyr ul üns berip şonu eýem şu kiçilikden söýüp başladyk-da şu. Ine özümiz äsoň ulalymsoň aktyklaryny ululup ýetişdi. Aktyklar öz çağaçyklama bilen teatra gidip şolarym teatra urup durduk. Häzirne çoğuluklarymyzdan gatnap ýör teatrlara. Kakamyň körpejigi Jemile. Jemile in körpesi olansoň şoň üçin şu Jemiläni hasam gowurýardy. Geldiňmi oglum, nähili ýagdaýlaň diýip şoňa şey diýip ýüzlenýärdi. Ondan bilen bir ulurak go, men in ulusudum. Beş çağalan içinde in ulusu men ondan Ken gawanam okdum awu. Bir hil özümem kiçikem şu jigileme seyredip şolar bilen bile şolar ululdan menne. Bular ikide bir işte de ilmadam awu gije günniz işli işte. Ýene bir aýtsak bolýan dadym ýadyma düşýär şu çağalamda meýem bizin näýem özüme durmuş gurup çağaly bolamsoň öýe gelýär-de aktyklary çağaçyklamady bolýan. Şolar daşyny üýşürip ertek aýdyp berýärdi. Şu ertek aýdanda şu ajdarha bolsun, döw bolsun şoň keşfine girip bir seslerden bir üýtgedip aýdýar da çağalara bir üns berse bir käbir bir gorkup oturýardy, käbir ýerde gülýärdiler. Soňra öýe gelen aýdýardy. Babam bide nähili gow ertek aýdyp berdik. Ertekiň içine giren ýalyk bolup diýärdi. Erteki dünýäsiniň içine girip çykan ýalyk bolup. O da dedi bir begenýärdiler-de. Kakam öýdi hemmesini ine şu gelýän atyklan barynam gowy görýärdi. 14 san aty bar, 4 san çoğulugy bar, töweleme. Hemmemiz üýşüp gelenmizde bir şuňaly saçak başyna oturup barymyz bilen gurrundeş bolýar-da. Garaşsızlygymyzyň 25 ýylligi
yetip geleni bize şunyalyk habar berdiler. Şo habary ilki bilen ejeme aýtdylar. Kakıňyza berilen şunyaly syýlag alyp gitmeli ede. Biz gaty begenlik, buýsonluk. Şunyaly habar gelende ejem hemmemiz ine üýüşüp bolar dedim de doğunlamam jigindem barym. Şunyaly syýlagy ilki bilen bizni eşitdik bolun, sana hormat edip sen alyp meni uratdylar. Ondan men bardım şo syýlagyny almana. Bu hawa men üçin şeýle bir uly şatlyk, şeýle bir uly bagat boldy da şo oturup şo merhumlary şunyalyk syýlap şeýtir çağırýarlar da bir-birden. Ondan şo Türkmenistanyň halk artisti Bayram Seydullayew diýeni hilek özümün tolup gittim de bir hil ağrım tutup. Özüm turup barıp şo syýlagy alyp gaýtdym. Kakam barada diýsen, çyndanam kakam şu teatra berilen adam. Şunyaly kakamyň bolanyny biz gaty buýsan ýa, beren ýa, şunyaly ýatlanyp dur. Şunyaly sanat we medeniýet älimini, döredüjilik işini işlen merhum adamlara hormatlar kadamyz, syýlag hormat goýup şunyaly syýlaglary beren üçin hormatly prezidentimize jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Türkmen iline, halkyna edýän işleri tutumly bolsun. Naha hormatly prezidentimiz sungat işgärlerini, medeniýet işgärlerini gollap hemişe şa serpaýlaryny berýär. Kuju ile işler ýaly ýola salýar. Şoň ile birlikde öňden geçenler merhumlara da şa serpaýlaryny berip dur. Şoň üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Şu halk üçin, watan üçin tutýan işleri hemişe rowaj alsyn. Bayram ağalarına üyüşüp maskalar öylerine oturan o adına bir değişme gururun tapılya, bir gururun ya da oynak bolan bir gülkün saatli var, ne sambrere deyip bir oyun oyduk bayram ağaları, kameydi. Ay diysen gülkün ya sonur gülkün yerlerine yatlıyasa oyunu bolup geçen vakalar, ya birin sotada askın olayan, birin batırak olayan, son yatla bayram ağada diysen şadiyan adamdı. Bayram ağalarının dörücük eliminle sungat alemini köp bileşledim. Yavur gatrayırım diyen adam değil. Öyle yumuşak adam. Hem talep edici. O neyse bile Türkiye'nin sungat aleminde sakna elinde senden talep ettiği adamı söyletiyordu vardı. Bayram ağabeyle spektakl oyunu başlayan vardı ama köpçülük de bir giyecek alıp geliyor. Bir ya öngürek gelip oturun peydatı yok başlayacak vardı. Hem cem olmalı. Aynı bir yok. Bayram ağabeyde başlayacak öyle yapır. Adam yok hem plan yok. O adam cik edip geliyor da kapta şarkı edip geliyor. Çık diye kıyırıyor, kovuyor, barçık ne mi giyecek aldığını oturuyor. Hem oturuyor. O bolmasa başlap bunu nokta bir adam. Onun ağabeyde oturuyor. Bana da koşum dedi, koşum var çağırsın. Çağırmalı oluyordu ondan gidip getiriyor, ondan innikile birinin giyecek almak diye onu. Yıkacak adam giyecek alsa ben katı çare olacaktım. Sonra yeni anırsında rahat yok. Sonra da adamın anırsında onu kahar ya onu etmek rahat yok. Yeni ne mi ağzı bir maskalı alıp beni sonra işe başlayıp bir repetisyet buğrayanda. Yuhruğuydun çarbağının bağvanına Molla Melgun diyerdiler. Onu patşaň ýakyn arnasy Garabatır Zöhre gözuluk bollyp bir ýerde goýupdy. Garawul hökümine goýupdy. Bu wagtam ol Tahiryň çarbagy giýenini görüp onu aňtap gelipdi. Eýlek gördi. Beýlek gördi. Ahyry aşyklary gördü Melgun. Karavatını yetirmeden olmaz. Dur! Ayacıklarım dur! Neyle koyduk ya? Dilimden hem göğülemden ve ötecek ol ya. Karavat! Yuvur soğuk yerdim. Yuvur! Bayram ağabeyden işland fırsatında bir neçe vakalar bolup geçe.
Näme köp spektakl goýan, birine waka bolmasa birine bolýa, ömrüňi dörediligi şo sakna bereňsiň elmidama bayramaň ýanyna bolmaly bolýar-da. Bir bayramaňda näme ömrüniň soňlaryna ura ýaş itýär, adamyň huşy itýär, indi oýun goýýar, öňkü ýaşlyk döwür däl. Ýa bir kıssancına ışkı yaktıracak orada, ışkı hadımçı yankı tak tak deyip oturun vaatları ışkı yaktıracak olayını son adını yadını düşünük adi onun adını ay cevuz adi kıyra yakaçıranı ay cahan alay son adı ne amay son diye son onun hemme tiyatrının adamların adını yatlap çıkarsan onun onun ceyfununu bile adı ya ama nütüş kağıt varayım. İngilizce'nin atlarının hemmesini açacak olsam maksat ya da ceyfundan halinde çırağını ver diye. Şeyde bayram ağa bile kağıt katıp bülkün kusuğa kadar oluyorsun. O telimine değilsen tefin adam, ona da adam, ökta adam, ömrüne sunuğda veren adam. Yine şol adamlarla biz işleştiğini. Halipamız, bu işle halipa. Gulmurad Agabayev Ermidama oyun goýsa hem baş gahrmanlaryny ýerine ýetirendir ýa-da ikinji rejissor bolup çykyş edendir. Ine Türkmenistanyň halk artisti Öwüz Gelýänow bilen kän işleşen. Ya müşkmü sen, ya kokunaran barmyň? Aýdy bilmen, ya sarkmy sen, şenbermiň? Ya deryamyň, ya möwüşmü sen, lenbermiň? Ya girdapmyň, ya burgunmyň? Türkmenistanyň halk artisti Öwüz Gelýänow öz keşfinde işläp oturýar. Eger mümkin bolsa bir haýyşda deliň. Owa gelberim. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Dowlat inim. Gel ges. Alaykum. Merhaba. Ýene bir sorulja geldim. Gatowy. Öwüz ağa. Yani beşiği tayarlap oturuyor. Ne şu pasatta sizin öz şol halipamız bilen geçen dörecülük yolunu değil. Şol döwürleri, şol ömürleri hakda öz ýatdymalarını beýan täzeme. Gatowy dowlat. Biz 1973-nji ýylda bir näçe oglan gydar bolup yaş tomoşalar teatrına işe geldik. Sonra bizi karşılan rejissörlüğün biri Bayram Feydullaev'di. Ben şu gelemde bir adamını gördüm. Şu tiyatroda başka da oylar koyuyor da, başka rejissörler, başka artistler bilen. Sonra köp rejissörler önkü adıgan artistler bilen oyun koymağı halayadılar. Ama Bayram Feydullaev şu benim bir ulukan tecrübemiz bolmasa da entek sahnada bir ulu iş etmedik artistler bilen, yaş artistler bilen o ulu oyunlar koymağa, şolara ulu keşiflere inanmağa çekinmeyen şunu ya köp işler edipdi. Dine bir men özümde başka da bir näçe oglan gyýlar şolaryň döredin keşifleri Bayram Feydullaewiň dörejeligi bilen bagly. Şoňra şol etmeginde bolupdy da. Men äger atlaryna aýdyn. Yani Oradaman Gelliw, Sarfikliw, Oltaş Handywa, Gödel Hajiwa, ýene de bir näçe artistlerimiz şol Bayram Feydullaew şolary artist hökmünde bütün tomoşaçylara tanadypdy. Bayram Feydullaew şo döwürde biziň gelen döwrümizde bir täzelikçi rejissor hökmünde tanalýady. Öz dörejilik ýolumy ýerlemde men ykbalym Bayram Feydullaewa köp babatda bagly bolupdy. Şoň üçin men ilmidama ýatlayan halipamy bilen işleşen döwürlerini ýatlayan. Ne misal üçin 1980-nji ýylda şeýle bir waka boldy. Ýagny Matmul Pragynyň ýaş toýy bellenýärdi. Oňda durly ýerlerden uly ýazgylar gelip tomoşa etdi. Şonu ýagny şahyr hem dramaturg Anýberdi Agabaýewiň Matmul Praga atly piyesasy
teatra geldi. Onu men halipam Hommat Müllük oynamalıdı. Şu Mahmul'un keşfini. Dedim, Koca Prağı. Yazılışı boyunca şu Koca Prağı 84-85 yaşlarına kıyasladım. Teatrın rejissörü, baş rejissörü Durdu Mehmet Orayev'im, Bayram Fedilav'ın ödüm, rejissörü pikirlenip 33 yaşlı bana anancak boldular. Benim katı korktum. Temin ödüm yanı bir yaşı olur oynap bir oğlanla. Bayram ağa. Bu keşfi bana ananmam. Ben katı yaş korkan dedim. Hala Hommat Müllük bilokan Kulumrat ağa vayf va. Aman Bahre Merdif va. Şunu yani şonu dengduşlarına aytdım da. Olar menden bir 10 yaş olurlar. Olar da şahiranlık petrak dedi. Sen de dedi, koşuya veyan dedi. O şahiranlık ba, şu coşun ba, şu okağında bir kanatlandırı bilyan dedi. Şeytip inandırdılar da, şu keşi bana inandılar. Benim şu Koca Prağı bir sahna giren oradan çıkan o. Şu saat yarımlap, dine öğüt gurlak geçiyor da şu Koca Prağı. Bayram Teydillah için bir kovdadı. Şu yaşlar yerler, şu yaşlar bilen bir tehdit ediliydi. Ödüm bir yaşlar yanıqda da. Şu yaşlar isen adam ödüm göğünü kalkınıp coşkunu işleyatdı. Bayram Fedillayev onun soňa waka ayda o tahirif barada yazıcı Narman Jumayev 6 ýylda bir powes ýazypdyr. Şonu ayda o tahirim keşfini maňanandy. Peykam diýip bir oyun mady. Şu oyunda da ağa berdim keşfini maňanandy. Men bilen birlikde orada zaman geldim yerine getirdi. İki bolup yerine getirdik şu keşfi. Nowatly Recep'in Geday Bagşy spektaklyna işleşdik. Bizim bir artist hökmüne, aktör hökmüne kemaly gelmegimizde Bayram Fedillayewiň hyzmatlary gaty boludy. Şu beýleki rejissörden tapawutly ýeri Bayram Fedillayew bydama öz ýanyna bir öz pikirdeşlerini ýygnaýady. Öz bilen pikirdeş şu dünya, şu täze döwrü garaýşly adamlar. Masal üçin mydam gördüm Hommat Müllük ýanynadyr Bayramyň. Ya Kulumrat Ağabayev ýanynadyr. Soňra bizem goşdy. Orada geldi, men ýanyna bolup, onun ýek ölçeden şu maslahatlaşyp, şu pikirlenişip köp işler edildi. Şoda men açykladym, ýek özi käbreşer diňe ýek özi ne diýdi? Sahna goýuny diňe öz pikirim, öz düşünjem diýdi. Hiç kulak asmaya başladı. Ama bu olsa kulak asmagy, dinlemegi, aktörün pikirini şu dinlemegi başarýardy da hem geňeşli doňgysa bolmady ýerde aşaly. Şu köpçülük bilen birlikde işleşip şu gowy netije berýärdi şol. Şoň üçin şu döwrdaky Bayram agan goýun oýlaryň hemmesem tomoşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylanyp bir ýatda galyjy oýlar boldy. Şoňa da özüni de awraya getirdi, rejissör hökmüne. Öz zähmetini ortağa koyup, aktörlüğün bir dünya garaýşyny bir öwrenip, pikirlenip bara. Hem mollum, hem rejissör, bu iki zähmeti birleşdirsen, ullokan bir mektep döreýär. Bayram ağa şolar ýani mektep açan. Mollum halipa rejissör diýip hasap edýär. Sebebi mira barsa hemişe zähmeti üstünlükleri beslenýärdi. Ömrüniň ahyryna çelli bilen bilen işläp bir de bir gowy mektep goýkudan halipalyň berdi. Dogry edem döwlet. Bayram ağa giden dörözülük oyunu şeýle bir derejä bar ýa. Ýokary derejä baranlardan indikýan netil we ýaş rejissörler. Şu eden işi bulara badalga bolýar. Şundan soňra gowy oýnatjak bolup olaryň öslegine ýardym edýär. Şoň gowy eden işini şundan badal almalylar. Bayram ağa şuna gowy goýup men şundan gowy bolup diýip amtyrşdyrýar. Ösüşe höweslerýär. Bayram Fedillayewiň ýene bir ýaş taraplarynyň biri onuň rejissörlük zehini köp taraplyň, köp ogurly. Men aýçakladym şu ogurdan teatrın tomoşa hödredýän oýlarynyň köp ogurly, ýani gaýşmaly köp taraplyň bolmagy üçin miras goýup gitdi. Bile bir nusxa görkezip gitdi diýip aýdasym gelýär. Edir şu gürlerim biziň Alparslan adyndaky Milli Drama Teatrymyz Bayram Fedillayewiň ustatlygy ýaly mirasy dowam edýär. Bizim şulky ýaşlarymyz
o arkadamın sayesinde tiyatrımızın ösmegünü ulu işleri ediye. Şoň üçin bellemerde Bayram agan da eden işleri şu günü de böyle ýaňtalyp dur, şu günü de gerekli bolup dur, öwrenmäge, düşünmäge, duýmana, sarpa goýmagy gerekli bolup dur. Täbi teatr mektebi bolup dur ýa. Hakykatdan sen bir söz aýtdyň, mugallim, şu rejissor köp halatda mugallim bolup bilen o. Şu mugallim bir alad edip enatasyal bolup şu aktyor gyz bolsun, oglan bolsun bir şeýle hoşsar çykyp bir mugallim bolup bir janyp öwredýär da. Bu zatlarym hiç bir göreli alamaly zatdy. Şu biziň Alpartanadynaky drama teatrymyz Bayram agan bir 73 ýyllyk ýaş toýuny belledi biziň hemmämiz bilen. Adamlar hemmämiz ýa-da wasile edip gelýän üçin hemmämize bir katı minnetdarlyk bildirer. Öz teatrymyz adamlarna ulu bagyt, ulu üstünlükler arzu eden larla torun adamların hepimizin başlarının dik bolmagyny, ýöňleriniň uzak bolmagyny, durmuşda bagtly bolmagyny tüýt kalbyndan garlygyna ýaşykdan arzu eden janyny tapdyr. Bana ilkinci gedek aktör usadamdan sapak veren ýaşym Bayram ağa, birinci moğul. Edýut näme, onun tahmin hareketleri näme, nähili ýolun alyp barmaly, nähili orala düşünmeli, nähili işlemeli, şu zatlara dahyl bolup binemeli, şu derejeye ýetiren ýaşyny diýer. Ne şu tiyatro şeklinde Türkmenin milli eşliğine gelip bir taňarlyk aýdy. Taňarlyk Bayram ağa. Hem üstünlüklüm, hem oynan han bergen daýhana maşa göýrüra deňiz. Gökman dedim, şo deren sapaklanyň kökü, şo deren sapaklanyň meýwesi. Taňarlyk. Dorgana Bayram ağa ýanky işlen doğru bir şol oturup gelip watymy 73-nji ýyl şeýetdiňler. Bayram ağa doğru şol hakykatdan öz güýjüň bilen, öz zihniniň bilen, ahlakyň bilen özüň görkemli döwür boldy da. Oraz Muradow Bayram ağa aman kömem, aman Urwan Udiýew, şo rejissörleri Bayram ağa bir töşkät edip hiç kim aýtmady şonu. Bayram ağa hiç mahal işden ýadyar adam der. Hayır taraf olaydı, naifler, şu akımmalısılar, farklı taraf oldun. Bana mesertti 80-nji ýylda şu altın baktan alıp gelýärler. Men Moskvada duşmak mesertti Bayram ağa. Birinji dapar Türkmenistanyň şol folklor ansamblyny daşyňda çykaran, şonu altın paltama nasip bolan Bayram ağa aladat bilen, ihlas bilen, zähibet bilen. Ýene Bayram ağa bu häsiýet bar, sunwat diýdiler, eger şunun bar, men işim var, aladama, yaranok, eger hiç mani tilg etmedi. Şoň üçin hem döwletimizden, halkymyzdan, teatrsyň ot işgärler, tanqidçilerim, Bayram ağa häsiýeti bölüme, hemmesiyle hormatlary, nişanlary, istişat herpaýlaryny goşuldylar. Siz madama syýlanyp, hormatlanyp gelýän adam. Şeýpinçilik üçin hakykatdan ikinji moğullum. Meşriliğine namazlara gelip kutladılar. Ondan men onu halifamı özüňem bilýän döwlet özüň bana hajetdiň Bayram ağa bir degişme goşgy ýazydyň da. Bile de okuduk onu. Onu bile çykyp döwlet hemle bile okuduk. Şonu bir ben daýdaýyn. Bayram ağa rejissor bolup öz goýun oýunyny özü aktyor bolup çykşa ýetdi. Şol atlary gözen tutup men ýanky 73 ýaş toýuny berdi bellerlerini bir topar bentler bar ýöne iň soňkusyny jemläp aýdýandan. Uzak ýyllar işlediň, işläbim ýörsiň. Kä rejissor, kä aktyor bolýança. Ora teatry, soňny çelli, gapyda oturýan waktyor bolýança diýip. Yıllar tutunda. Şo goşyny okudum bolýany, onuň arasynda seredýän näde ýakady bolýany
yüzü açılıp, yılgırıp bir, yani şol aydiyan sözün bir üstüne düşer, jüpüne düşönne, on kabul ediyen adamın keyfi asılya, yılgırıya, başına yakaya, onun tomurrosu bilen bağırlap görüyor. Tomurrosu ne diyaka deyip, öyle şu edaran işler da, tiyatr adamsı da, onun için tomurrosu bilen bağırlap görüyor da, ettirip. Mun tüvetür ne deyip, hadi gül, kuvanlı da beğendi. Ol alıp yani tomurrosu bilen olur neyli qarayaka, olur neyli şu zatlar doğru mu, neye doğru mu? Cüfüne düşen vakti öz paylak koy veriyatta. Olum hem benim şu şehir tök bunu kimi bile koyduk şu koşkuyunu. Şoň üçin şoň ýanyda gelip ay tavalım oğullar, tavalım fiýlagyn hormatymyza diýip aty arkamyza kakdy da. Ine şolar ýaly mektebiň gowalanyny, ýoluň durmuşyň, döredijiligiň bir bile işleşen şu köpçülüklerin işleşen şu sunwadymyň hemişe de höýürini görmek nesip eder mi diye. Ine şol ýaly beýik halipalar ýatlamaga, olar hakda şol ýaly ýepleşikler ýeňişlik taýýarlamaga, olaryň zähmetini goýup giden bir ýollaryny wasp etmek üçin döreden şolar ýaly mümkinçilikler üçin mirasymyzy ýatlap, mirasymyzy ösürmekde, özgörtmekde. Şolar ýaly mümkinçilikler döredip berýän mehriban hem gahrmanlar kadamyz hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýar. Jan sag bolsun. Bilen baş aman bolsun. Her bir tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlar betdendir. Teatr sunuwatyny, aýdymda sunuwatyny, umuman sunuwaty medeniyeti hyzmat eden köne halipalarymyzy şunu ýaly ýatlap, şolary bir tirdegine galdyryp, şolary hem öz halkymyza şolary eden işler bardy gurrun berip ýaratmaga döredýän mümkinçilikler üçin hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Döwlet kysamy tutýan işleriň ählisi el madama rowaz alsyn. Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti merhum Bayram Seydullaýew barada ýatlamalar ýatlandy. Bir sunwatda ýaňy bir ýörjen bolup ýöreýişiň şu sahnada ilkinji ädimleň ýadyňa düşýär. Bayram Seydullaýew barada diňe gowy ýatlamalar aňda galýar. Sebäbi Bayram Seydullaýew diňe meň däl, ähli meň deň duşlamyň, menden uly halipalaň halipasy bolup durýar. Bayram Seydullaýew şu bismillah diýip teatra gelenmizde gözümiziň açyp görenje rejissor diýsek ýalňyşmaýar. Bayram Seydullaýew meň aňymda edil şu teatryň atasy hökümine galdy. Şu işe gelenmizde mudama Bayram Seydullaýew daşarda bizi tahyýaja bilen garşylap oturan ýadyma düşýär. Edil ataň öýüne mihmançylyga baranda şu ejeň bilen kakaň sen öňünden çykyşy ýadyňa düşýärli. Şu halipamyz bizi mudama teatryň gapysyna garşylap dururdy. Soňky döwürler azadyk yaramady eline taýýajagyny alyp kellesine tahyýajagyny eýip teatryň öňüne ähli gelýän artistlaryň salamyny alyp için salamlaşyp durşy häzir meň ýadyma düşýär. Şu aňyrdan geliberseň edil hosaryň gören ýaly, kakaň gören ýaly şu teatra näçe gelseň gelesiň gelerdi. Bayram ağa diňe özüňi däl, çağıçyklaňy, ejeňi kakaň dogunçyklaňa çen sorap bilerdi. Şolaň jan sagymy diýip için salamlaşardy. Şolar ýaly sady halipamyz, şolar ýaly sady rejissorymyz bilen işleşmek bize nesip etdi. Bayram Seydullaýew her bir artistiň durmuşyny uly ornumy diýsem men ýalňyşmazmykam diýen. Bayram ağaň häsiýeti barada aýdanmyda, ýa işleş pursaty barada aýdanmyda, Bayram ağa bir öz aslında bir şahanly adam. Bir gülünne de bir garaşylmadyk, bir iýlinkä meň demedik, owadan gülküsi bardy. Bir üýtgeşik kostyum giyerdi, tegelekden üýtgeşik papazyk giyerdi.
Onun qara aynek dakın ve häsiyeti bardy. Bayramaga gelse bir hakamız gelen ýalyk, ağamız gelen ýalyk gowy ýatyk bayramaga gahar gelse de bakmaýadyndan çykaryp bilýän adam. İçinde sakla bilmeyen adam, wagtlaýyn. Şoň häsiýeti, ýumşaklygy bayramaganyň gowlugy, bir mehribanlygy bize has ýakymly sebäbi bayramagan maşgalasy Zulfiýa necemizem Amangul Mamedov adynaky ýaşdymyşyk teatryny bayramaga bilen bile gelip işlerdi. Hormatly prezidentimiziň saýasynda her ýurtymyz parahat, ýollarymyz açyk. Hormatly prezidentimiz ýeke bir diýerler merhumlarymyzy ýatlap berýän orderler için Taňry ýalkasyn. Meňem ýoldaşym Bayram Seydullaýew Türkmenistan halk artisti siýlap berdim prezidentimize umry uzak bolsun, görjegi gowy bolsun. Müdamada ýurtymyz parahat bolsun. Bayram sapaýa adam. Sağlar bilen müdamada bir oturup maslahat berýärdi. Balalar şunu ýolda ýürüň, oýadam goýýan oýunlarym şu çağlar hakynda terbiýet hakynda aýtýardy. Bayram çağlaryny ýaman gowy görýärdi. Oturup her gün kiçi mahallar şu ertekler aýtyp, ýa çağlar oýuny bolsa alyp gitýär teatra. Şu teatrda bütün çağlar bayram oýunlaryny görýärdiler kiçi mahallara gitip. Bayramy özü bir salihatly adamdy. Diňe iş bilen bolýardy bayram. Bayramçylyklar geçirmeli bolsa şu yaraman dursa da şundan galman gitýärdi şu bayram. Men aýtdym bayram biraz yaraňy ýataý diýsem ýok gerek gelmen işimden galmaýyn men işim bilen bolýan diýerdi. Özüne awry gazynyň adam boldy, özü hormat etýärdiler. Käde oturup gülýärdi. Men aýtdym bayram näme gülýän diýsem ay şu artistler etýär nämeler gownumy zap boldy da şu gülösüm gelýärdi. Haýwanlar rolunu oýnayanlarna diýdi. Biri kurra bolýar, biri eşek bolýar, biri güçük bolýar. Şoňa gülösüm gelýär diýip gülärdi oturup. Ýöne artistlerdi, ilki gelen ýaş artistlerdi gowy etip şulardy gowuna bir ýyl artistlik uğundan açsak bolup şular bilen gowy işleşýärdi bayram. Gelen täze artistlerdi hökman açmaly diýip şular bilen köp işleýärdi ýaş artistler bilen gelen wagtynda. Teatryň artisti oglulary meň oglum ýaly, gyýlary gyýdym ýaly. Şular hemmesi meň balalarym diýerdi-de. Şoň üçin biz özümizem şularda şu mahalam gowy görýän men şu mahalany bayram ýok bolsa handyr şeýle bir gowy oglan o artistler ýam hemmesi gelip kömekleşip sorap durýarlar. Genneçe nähili ýagdaýyňyz oňatmy gowmy diýip soraýar. Bayram ýöne özü maşgalamyz üçin ýaman alady etýär teatr üçin. Teatram edil öz maşgalasy ýaly görýärdi. 2 ogul, 3 gyzym bar. No, şeytibam nädir 12 tane ahtygymyzam bar. Indi 4 tane hem çoğulugymyz bar. Çoğuluklarda indi biri ikisini gördü, ikisi soň boldy, çoğuluklarym hem. Gyýlar baran ýeriňiz bilen boluň diýerdi, şularda uğruna boluň. Gaýnataňyza gulak asyň şular diýen baran ýeriňizde siz şu maşgalaryny gyýdysyňyz diýerdi. Sizin kakaňyz, sizin ejeňiz ýaly bolmaly, oglanda ata-enalar ýam diýerdi. Onsoň bir zat gulary gowuna degmeň, siýleň, ulyny siýleseňiz hiçem siz kem bolmaýaňyz diýerdi. Ulu adamlar hem, kiçi adamlar hem siýleýän adamdy da ol. Şu suratdy ahymyl folklory bilen gitdik Moskwaya. Şular bilen bilelerse menem gittim şular bilen folklorda çykyş etdim. Bu ýaşulýan 70 ýaşynda. Şu tans etip, zat etip şu nämede Moskwaya baramyzda ýaşulýar öz sakalymy kandi görýärler wagty. Ol ýa sakal goýup näme ýelmezler bolaýmasyn diýip. Şu taýda Moskwada çykyş etemizde surat ýadgarlyk kaldy bize. Folklordan birinci bolup bayram çykardy da şol folklor ansamblini şu Polşa alyp gitdi. Polşada da kızıl palto alyp geldiler, birinci ýer alyp geldiler. Bayram ýeke üýün ýürüp şol folklor adamlary saýlap, eşiklerini hem
Eki-ekiden özü görüştirip, giyintirip, kadimi Türkmen eşikleri, nähil eşikleri, gelin ayların, oğulların eşikleri nähil. Şu kadimler folklorda näme etdiler şol, näme tarihi zatları alıştırıptır şol bayram. Menem Taşkentden gelin olup gelen de, meni hiçem bir gownuma degi gat söz aytan adam de. Ağramsak sıpaya adam dedi. Adam gowuna deymek zatı yoktu hiç. Mehram adamdı. Taşından görende şeyle bir ağır gepleşmezek yalvartırın, öne şeyle gepleşende şeyle bir mehram gow yoldaşın var eken diyediler. Bayramız dostları şol näme hommat müllüğü bayram aman berdi. Berdi bäşim. En gow dostu berdi bäşim bolar, ikisi bile institutda okan. Yazıcılar köp gelýärdi üýümizde. Biziň ýaş mahallarymyzda olar oturup bir oyun goýjak bolsalar maslahatlaşýardylar. Näşe Gurbanazar Edilsoň spektaklini birinci gezek bayram goýdy-da. Gurbanazar Edilsoň şol oyununy şeýle bir gowy etip goýdy. Sahnanyň öňünden Gurbanazar Edilsoň suratyny düşürüp öz sesini okan goşuklaryny aýtdyrdy. Galyp gitmedi ýaldy. Yine işler yaşap yursun oyunları görkezýärler, gaýtadan şolary dikeltip. Hormatly prezidentimiz ömrü uzak bolsun, görjekleri gowy bolsun, ýurtymyz madama parahat bolsun. Şol merhumlary ýatlap, ana men ýoldaşym Bayram Seydullayew diýem, ýatlap dur şu mahalle üçin taňry ýalkasyn. Bayram ağa keşpleri, artistleri paylanny, olaryň mysal üçin gülkül sahnada oýnaýan artist bolsa şoňa gülküli, gaýgyly sahnada oýnaýan artist bolsa oňa gaýgyly keşfi däli, oňa garşydaş keşplere berýän wagt bolýar. Ana şu Jahadyl Soğanatly eserimizde ene Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Däde ady bilen tanylýan Aşyr Gurbanow bardy bolin. Şol Aşyr Gurbanow bir parafatly, bir agramly, bir akyl berip oturan ýaşlygynyň keşfini döretmekligi berdi. Türkmenistanyň halk artisti Haýt Durdyýew bolsa, bir ogryň keşfini ananny. Keşf paýlananny, şu keşf maňa men keşfim däl, men bir hili özümde şunu görüp bilemok diýdim, atyn gördi ýady. Görüp bilmedem näme diýse, şol keşfi sen özüňde görmegiň üçin men mara diýadi. Täbi öz ugrukdurýady. Ol egerde men seni şu keşfde görmedem, men şu keşfi taňa bermezdim diýadi. Şoň üçin kä halatlarda käbir keşfleri alaýanmyzda özümizde bir pikir döreýär, beh başarar mykamaý diýen bolin, sende anam döretýärdi. Şeýle bir yeňillik bilen ugrukdurýardy bolin, özüňem duýmany galýadyň. Sahna çyksam hökman tomaşaçy ýylgyrmalymy kadip düşünýärdi. Ýaş tomaşaçylar teatryna daňdanakkan bir ütler diýip bir taryhy esere ýüzlenni, şonu çagyrylbeg bilen togrulbegiň süýt eneleri hatyn enen keşfini maňa ynany oturuberdi. Şo wagt men ýaňy bir bolsa 30 ýaşlarynda bolsamam, şoňa garamazdan Bayram ağa maňa bir erkli, bir dowumly hatyn enen keşfini ynanny. Şol rejissor näme üçindir meni gülkäý ýugurulan keşpler dälle, şol taryhy eserde de dowumly diýen alynan keşfini, iş başarýan diýen alynan keşfini ynanny. Şonu çagyrylbeg bilen togrulbegiň süýt eneleri hatyn enen şeýle bir gelip diýen sözi bar da, näme beýdip oturýarsyňyz? Çagyrylbegim, togrulbegim, beglerim diýip bir şu aňyrsy bilen gürläp bir şolary watançylyk temasyna çagyrýan monology bar. Näme beýdip oturýarsyňyz? Ýurdumyzy goralyň, watanymyzy goralyň. Eger serkerteleňiz az bolsa, onda gelin ýyzlamyzdan bir garada durjak gelýär. Olaram elleri okly ýaragly çykjaktyrlar diýen bir monology bar. Şo keşp ýaşlygymyza seretmezden Bayram ağa maňa anany, menen Bayram ağaň anamyny ödep şo keşfi döretdim. Şoň üçin Bayram ağa
Men mudama minnetdar. Bayram ağaň ine şu goýan oýunlaryny islet çağalar üçin bolsun ya ullar üçin bolsun tapawdy ýok. Maňa ynanýan keşipleri köplenç bir-biri bilen gapma garşylykly keşipler ynanýardy. Bu zatlarym bize hasam işlemek üçin ulu gyzyklanma döredýär. Sebäbi elmidam artistler gözlegde bolýardy. Elmidam şu täze gözlegde bolýardy bayram ağa bizi elmidam şu ukuyumuzy açmak üçin her hil keşipleri biz ynanýardy. Bizem şoňa elimizde bar edip gece gündüz bayram ağaň ýanyndan aýrylman zähmet çekýärdik. Karanayın taptır. Duramali. Aho. Başına oduna döneyin atam. Yer bine vurur. Atam sen misin ayolum? Ay, koca köyle bir su uçmayıp çıkacaktım da. Fakat çok öldü mü? Vay dost, vay dost. Amin Muselim öğrünü karkatacak olayım kandı. Bırak yarılı. Yetişi vurayını ılıgat gelsin de atam. Ilıgat gelsin de. Takıl oğlum takıl. Biz silahını... Ay Allah diyorsun. Yönümene oğlum acarma oğlum yok. O zaman badımdan neyem ömrü kalanıracağım. Köpü geçip adı kalanır. Rahat haycan atam, rahat haycan. Buyur. Atam. Nehmet olsa yerine görürsünüz. Uzağından nereden? Aynen. Yerde atam. Sütüğü mekanı her yetişen olsa bana adınızı ver, ayta vereyim. Uy. Men adımın sana ne gerek var oğlum? Buna terestekizler. Abırden ayağınız sağ ayağıda. Su bilen akıyık bitmedi. Bir olsun sizin eşkiniz kime eşk vereyim. Ine şuun kunumzem ýaşy ýatlamalar bilen bayram ağaň ýatlaýas. Elbetde bir adam ýatlananna şonuň bir esas bir ýadynda galýan täsirler hakda gurrun edilýärdi. Şu bayram ağa hakda gurrun edemizde şonuň bir adam kärçilikli bir biziň bilen bir elmidama mylaýym gurleşip diýsen talapkärlik bilen bize keşimizi ynandyrjy edip ýerine ýetirmek üçin bizden talap edýärdi. Şeýdem bir näçe ýyllardan dowamyny bir näçe oýunlaryna gatnaşdyk. Bayram ağa elbetde teatrymyzyň sahnasynda da uly görümli bir näçe tarihi oýunlarym goýdy. Söýgü hakda da goýdy, watançylyk hakda da. Bayram ağa ýene de bir häsiýet çağalar üçin oýun goýan döwrüni diňe çağalaryň häsiýetleri barada kän gurrun ederdi. Çağalaryň häsiýetleri, olaryň bolşy, olaryň çağalary bagyndaky bolşy nerden bilýär bize hayran galýardyk. Bayram ağa sen bu zatlar nerden bilýäň diýsen, meňim atyklarym bar diýärdi. Ýa-da käharatlarda şu teatra gelýänsem finlak gelýän diýärdi. Awtobusa menenler ýa-da bolmasa öýüň töwereginde çağalar oýnamaga çykdy. Ejet bilen nähili gurulýar, gapdalnak bilen nähili gurulýar. Ählisini finlaýan diýerdi. Şoň üçin kynçylyk çeken ýerimizde bayram ağa duran ýerine kömege ýetýärdi. Bildirmän urup durup goýberýärdi bolin, hemme zat çüpüne düşüp durberýärdi. Hiç kim bize dinir yerler uçlarlar. Beni kimi sabırlıklı tamaçlar. Ümmiyetini göndermeyeni. Tutulmadım oğul gelir. Tutulmadım oğul gelir. Tokoy söküp sonra kalır eğme ey. İkimileri yerle ölme ey. Ümmiyetini göndermeyeni. Tutulmadım oğul gelir. Tutulmadım oğul gelir. Tutulmadım oğul gelir. Bayram ağa çağalar hakda köp oýun goýýar diýip ýatladykda bayram ağaň özüm edil çağa ýaly bir arasda göňüllü adamdy da şoň üçin hem esasy oýunlarym köplenç çağalar hakda bir näçe oýunlar goýdy. Sebäbi bayram ağa şu adam terbiýelemek üçin gowy gylyk häsiýet çağlykdan aňyny goýmaly diýip bize öwredýärdi-de. Şoň üçin hem biz sahnada edýän keşiplerimizi şu çağalar ynanyr ýaly çağalar şu zatlaryň içinde öýler ýaşap şu nämen gowdugyny, nämen erwetdigini öz gözleri bilen görüp şu yaramaz enlikleri taşlap diňe gowy häsiýetleri özüne jemlemek üçin şu terbiýeçilik ähmiýeti bardy bayram ağaň goýan oýunlaryny. Bize de elmidama şonu ünlüýärdi. Çağalar biziň geljegimizi diýip düşündirýärdi. Çağalara diňe gowulugy, ýa-ni edep terbiýany şu
enata da öwrediýändir, maşgala da öwrediýändir, çağalar, bağlarym öwrediýändir bolýan şu sahna da şolar üçin uly mektepdir diýip bir de bayramaga düşündirýär da biz hem şonuň edýän talabyny ýerine ýetirmek üçin oýnaýan keş bilenmedi bir ananyrjykly ýerine ýetirmek üçin gece gündüz rahmetimiz gaýyrman işleýärdik. Şu bayramaga bilen ýanky halipalamyzam aýtdylar. Şu ken çağalan oýunyna işledi. Şu sahna bayramagan mehri siňenler, şu sahna bayramagan ihlasy siňdi. Şu sahnada ken zähmet çekdi de bayramaga şu sahnada edil şu sahnada beýik gurwagajyk diýip bir çağalan oýuny goýdy. Şonu da men bir haýwanjyň keşfini ýerine ýetirdim. Şu bayramaň ýekiji ýatlasym gelýän zadym. Şu bayramaga çağa ýaly bir goja zat tapsaň begenerdi. Menim öýe baryp pikir ederdim. Ertir bayramagyny begendireyip bir zatçyk tap gelýärdim. Günne bir zat tap gelýän bayramaga soňa begenip bir gülerdi. Sunwat diýilen zadyň öýde bir lokkodaş bolýar, şonu ýoğunmaly bolýar. Şu ýoğunma üçin hökman bezatlygym ýanyna bolmaly. Şu bezatlygy diýip bir zatçyk tapardyk goýun bayramaga soňa gat begenerdi. Onuň artygyrak geçiberdiň, dur şu ýerine artygyrak geçdiň diýip bizi dama ýoğunup bererdi. Şu bayramaga barada neçe ýatlasaň az, neçe gowy zatlar aýtsaň şol adama az ýaly görnýär. Şular ýaly biziň halipalamyzy tirsege galyryp ýatlamak üçin giň ýollar açyp berýän hormatly prezidentimiz bar, arkadagymyz bar. Şular ýaly halipalar barada ken gepleşikler taýinlanýar Türkmen telewizionyna. Şu zatlara ýol açýanyň biziň hormatly arkadagymyz. Şular ýaly halipalamyzyň gadryny bilýär. Ýylla merhum halipalamyza şaher paýlaryny hormatly atlar dakýar. Umuman könesi bolmadyň, täzesi bolmady ýa Türkmen. Hükman biziň merhumlar adamlarymyz, halk üçin hyzmat eden adamlarymyzyň ady ýerde ýatmaly diýip düşünýär. Olar hükman ýatlanyp durmaly adamlar. Sebäbi olar hyzmat çekip bilen adamlar. Her bir artist etmek üçin ýyllar gerek. Oň üçin hem gowy rejissor gerek, gowy halipa gerek, zähmeti biçen adam gerek. Şu biziň Bayram Seydillaýewiçimizem şol zähmeti biçen, zähmete ýuwrulan, tejribesi ýeten halipalarymyz, rejissorlarymyzyň biridi. Şoň üçin şolar ýaly halipalary ýatlamagyň özü bir ýakymly. Şolar ýaly halipalar köpräk ýatlansa, şolaň eden işleri biziň ýaşlarymyz üçin mektep bolup durýar. Şolar ýaly halipalar bilen işleşmeň özüniň bagtlygyna biz inne oturup düşünýär. Şolar ýaly halipalar bilen işleşmek bize meser etdi. Şoň üçin biz özümizi gaty bagtly saýýas. Ilk bilen ine ýokarak jaýyna oturup gelýän goýun senden soralýar. Sen muallimiň kim diýip soralýar. Sahnada bir eser döredende rejissoryň kim diýip soralýar. Bir ýere sawçylyga barlanyna aňyrsy kim diýip soralýar. Şoň üçin sen düýbüň bolmaly, köküň bolmaly. Teatr etken adamlarım, rejissor, hudojnik, artist, umuman bizim kärimiz üýşlüp bir näçe sunwatyň bir ýere jemlenenini sunwat döreýän öýüşi. Mehmandy bolşular, häzir biz Alparslan Adnak Milli Drama Teatrynyň ulu sahrasyna, ulu tomaşadalyna artistler işe başlamadyň öňü sirasyna şo pursatlar sinleýär. Häzir şu ajaýyp sahnada, näme diýmen, biziň hormatly halipamyz Bayram Seydillaýewiň 70-nji ýyllarda ilkinji goýan öýlerini biri hindi rowayatlarynyň düzülen Çanlyň başdan geçirilen adlı spektaklyň täze dikeltiş pursatyny, täze görüşler bilen, täze gözler bilen, täze hudojniklaryň sahna beýleglerini edişini, onun täze sazlaryň üstü bilen täze bir öwüşün berip, ine şu spektakl ululakan sahnamyzda ýene bir täze ruhy belentlik bilen dikelýär. Şu sahnanyň üstü bilen bayramagan ýatmak bizim üçin hatam ýakyndy. Ine şu görýän sahnanyz şol ýan-kaýdan
geçen asırın 70-nji ýyllarynda Bayram Aganyň ilkinjilerin hataryna goýan oýlaryň biri Çamlyň başdan geçirenler atly bir Hindi rowayatyndan düzülen bir ajaýyp bir çağlar üçin, ýaşlar üçin goýulan spektaklyň biri. Şu eser ynha şol halipanyň hatirasyna, şol halipanyň çeken zähmetini şuň gününe dikeltmek bilen onun ruhuny şu sahna, şu galy sindirmek üçin biz ýene şu eseri täze öwüşün bilen her gaýdy düşünmäli. Täze görnüş bilen, ışık bedegi bilen, täze artistler bilen, ýaşlar bilen ine şu spektaklde gelip görýär. Bayram Aga bir mahsus bolan ajaýyp häsiýetliň biri, ol öz döwrüni artistleriniň zehini artistleriniň yerine getirmegine, şolar ýaly ajaýyp eserlerini döreýänligini öňünden görüp bilen rejissörlüň biri. Bizim teatrymyzda işlän döwrüni Bayram Aga köni teatrymyzda kiçirek sahna bolan soň näme-de bolsa azda känni aktyorlar rejissörün arasynda bir ullakan meýdan goýmazdy da bir iki bökönne ýetäýärdi Bayram Aga. Şoň üçin bu ýerde bolýan şol ornuna sesi bilen ýetirip aktyorlara bir açyk goýjak zatlaryny aýtjak bolýar bolup o enligine görä däl bol. Şol entegim ýaşulym bolsa şu aktyorluň şu sahna bir isleýän wagty bir aýtjak goýjak zatlaryny bir çalçak bir diýene ýanky bir 2 adımda 3 adımda yetip gelip aktyoru özüm görkezäýärdi. Käwap şu akyp şu gelip şu ýerde bir görkezip beýle beyt dip aktyoryň gününe goýmazdy. Bayram Aga käbir spektakllarymyzda diňe oýun goýucu hökmüne däli bir käbir sebäpler bilen käbir artistlaryň ýetmeýärligi sebäpli özüm için aktyor oýnaýardy. Inhamin bir ajaýyp spektaklymyz bardy. Halat ediň diýip. Şol spektaklymyzda Zülfiye gelince men ejem oýnaýar. Bayram Aga da men kakam oýnaýar. Şeýdip biz iş saparlaryna da gidipdik welaýatlara. Şonda men öz aktyorluk zehinnem, rejissörlük zehinnem ikisinem bir gowrada bir jan bir ten yerine getirip bilen Bayram Aganyň şeýle bir köp taraplaýyn zehinniň bardygyny hasym göz ýetirdim. Onun öz berýän gurulmaryny, töweregindäki egneşlerini berýän gurulmaryny Bayram Aganyň şol ýazatlary, şol häsiýetleri aktyorda halaýan nädir? Özüni de, töweregini de olar ýaldazy goý berýän nädir? Olar ýal sähuligi diýip düşündirýärdiler-de. Şoň üçin şu ajaýyp spektaklymyz şu neçeli dowam edip gelýärligi biziň üçin ajaýyp bir mektep bolup durýar. Şoň üçin megerem biziň şolar ýaly mektebide peşkeş veren diýdim ýalňyşman Bayram Aganyň bir ruhuny ýatlap, onun bir de goýup giden mirasyny ýatlap, dörejülük ýolunyň bir de uly mektepdigini ýatlap, biz aktyorlar, biz dörejülik işgärleri bizi erteki güne ruhaslandyrýar, höwetlendirýär. Garaşsa ýurdumyzda baky bir tarap döwletimizde, ýaly ýurdumyzda, asuda asmanymyzda şolar ýaly halipalarymyz ýatlanyp, şolar ýaly halipalarymyza hormat goýulýan döwürde ýaşaýar. Şolar ýaly halipalarymyza hormat goýulýany özümiz şaýat bolup dur. Şoň üçin şo halipalaryň ýzyny ýöretmek üçin artistlerimiz gijesini ünlü edip zähmet çekýärler. Ýene dörede siňelýär. Sebäbi sen çeken zähmetiň mudama ýatlanjakdygyna göz ýetirýän şu zähmet ýerde ýatylmajak döwri geldi-de şu wagt. Döwranymyz geldi. Şolar ýaly bize hosarmyz bar, hormatly arkadagymyz bar, sunwatymyzyň hak howannary bar. Arkadagymyzyň jany sag bolsun. Şu biziň halipalarymyza, rejissörlerimize, halipa bagşlamyza, umuman sunwatda bir iz goýan adamlarymyzyň arkasynda duran hormatly arkadagymyz bar. Arkadagymyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri mudama rowat bolsun. Sunwat işgärlerine goýýan ullakan sarpasy bar. Şoň üçin bizim gijemizi günnüz edip arkadagymyzyň daşyna jim bolup
sunotumuzu mundan beýlägem ösürmek üçin elimizde barny edip zähmet çekeriz. Bide halipa şagirt yol ýörelgelerini ýöretmäge, halipalarymyzyň ündöwlerini durmuşa geçirmäge döretýän mümkinçilikler üçin Mehriban arkadagymyza sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň alyp barýan ýurt bäxtli işleri hemişe rowaj alsyn. Maňa şuň Halipan Bayram Seydullaýewy ýatlamak lezzetli. Entegem ýüreklerimizde, aňymyzda o ýatlamaryň barlygy özi bir bagt. Şoň üçin biz hemişe bayram agan ýatlap bayram eden zähmetini mundan da gelecekde sahnamyzdan düşürmeýän. Biziň gelecekki ýaşlamyda wagt edip, wasp edip ýetirmegimizi dörjülük ýolumyzda işler hemişe gider diýip inandyrýan. Sebäbi halipamyz şu teatrdan girip çykdy. Hiç bir yere, hiç bir başka bir teatrlara işe gitmeyen bizim hakiki şu teatrın iyiyet hükümünü, atat hükümünü, halifat hükümünü yine şu acayip sahnada tüyücü arzuları, tüyücü yatlamaları bir de peşkeş verdi. Yaxşı dilekler bilen edilen her bir arzu hasıl olsun. Bayram ağanı hemişe yatlap, dörjülük ýolumyz dowam ederiz. Şuň kunem teatrymyzda goýulan oýunlarda bayram agan goýan oýunlar gidip dur. Entegem ýaşaýar biziň teatrymyzda bayram agan goýan oýunlary geljekde de netip bolsa ýaşar. Elmidamy biz bayram agany diňe gowlukda ýatlaýar. Ýaşy adam hökmünde bir oňat halipa bize bir gowlugy öwreden sahnada bir kämil keşipleri ýerine ýetirmek üçin eline barny edip biz üçin janyny aýaman zähmet çeken adam hökmünde göz getirýär bayram agany. Bayram aga hakda şu ýanky bellek geçirmýäli taliplik döwründen başlap ine şuň küneçelli bolan aralykda elbetde ýatlara diýsen zat köp hemmetem gowy ýatlamalar şu sözümiň ahyryna şular ýaly halipalarymyzy ýatlap, olary hormat goýup, olaryň bir ruhunyň şat bolmagy üçin şular ýaly mümkinçilikleri döredýän hormatly prezidentimiz köp sag bolsun aýdýar, jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İlgün hakda, dörejülük işgärler hakda alyp barýan asylly işlerem elmidama rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiz uzak bolsun, jan sag bolsun. Alyp barýan tutumly döwlet bähwetli işleri mundan meýlegem rowaj bolsun. Bayram agan asly bir zehini bar adamlary töweregini üýşürip, şolar bilen zehini adamlary bilen bir ýatda galyjy, bir orun tutucu spektakllar döretmäni halyan adamdy. Biziň döwrümüz şeýle ajaýyp döwür. Hormatly prezidentimiz bize şular ýaly halipalary şeýle beýgi işler edip giden Türkmenistanyň sunugy üçin bir gijesini günni edip zähmet çekip halkyna şeýle bir dörjülük baýlygyny peşkeş berip giden adamlary ýatlamaga mümkinçilik döretdi. Hem şolary ýyl aramyzdan ötüp giden adamlara serpay berýär, ýa bolmasa izinle galan şagalaryny çagyryp şolary bir özüniň ýaxşy pikirlerini aýdyp durýar. Ine şöýlüň dowamynda da bir näçe sadanlarymyza Türkmenistanyň halk arty diýen atlar dakdylar. Aramyzdan giden adamlara. Biziň 25 ýyllyk garaşdyrmyň bayramyny hormatly prezidentimiz aramyzdan bayramaga giden bolsa-da bayram agany ýübiley medali bilen sylaglady. Hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýar. Biz nesip bolsa mundan beýlek miras ýeýleminiň üstünden diňe bir bayram aga däl aramyzda giden başga da bir näçe sunugat artistlerimiz bar, dörjülük adamlarymyz bar, beýik işler bitirir. Olar barada da kän nesip bolsa gepleşikler taýýarlar. Türkmenistanyň halk artisti Hummat Müllük barada, ýa bolmasa Türkmenistanyň atgazyň artisti Rahim Durduýew barada, ýa bolmasa Gurban Nazar Ataqaýew barada. Bir näçe adamlar bar, dramaturglar bar, ýazarmanlar bar, suratkeşler bar, kompozitorlar bar, artistler bar, teatrym näme? Şular ýaly sunugat adamlaryň birleşmeginde eser döredýärler. Şu teatrda şolaryň hemmesiniň orny bar,
şolaram ýatlanmagy münasip, gelecekki gepleşiklerimizde şolaram ýatlar diýip aýdyp biljek. Şu fursatdan peýdananyp şu sunuňodyň takasynda duran gahrman arkadagymyza teatrymyzyň işgärleriniň adyndan, öz adymdan, dörejilik toparymyň adyndan, tüýsüregimden köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, alyp barýan işlerimden beýlegem ruwaşlyklary beslensin. Elmydama aramyzda ýol başly bolup, ýol görkezjik hökümini işläp, zähmet çekip ýörmegini tüýsüregimden arzu edýäryn. Elmydama sunuňa da adamlar hormatly prezidentimiz bilenler, hormatly prezidentimiz alyp barýan siýasatyny halka ýetirmek biziň borjumyz. Elmydama hormatly prezident alyp barýan siýasatyny wagt edip halka ýetirip, döredýän eserlerimizden çeperçilik derejesine ýetirip halkyň göwünden, hormatly prezidentimiziň göwünden turajak eserler döreçükdigimize inanýaryn. Hormatly prezident jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan tutumly işleri mundan beýlegem ruwaşlyklary beslensin. Ine hormatly teatr sunudyň söýüjleri, muşlaklary. Şunuň bilen Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Bayram Seydillaýew ýatlymy gepleşigini geçirip oturýas. Çünki bugünkü ýatlymlarda biz Bayram agaň çeken zähmetini bölükleýin parçalaýyn görkezip size onun döwrüni, onun ömrüniň nähili dörejilik ýoluna geçenligini gysgaça gurrun berdik diýip düşünýäs. Ine şular ýaly beýik dörejilik ýollaryny geçen halipalymyzy ýatlamak üçin, şular ýaly ajaýyp pursatlar döredýäni üçin hormatly arkadagymyza, hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýas. Jany sag bolsun. Belent baş aman bolsun. Her bir tutýan tutumly işleri ruwaşlyklary beslensin.